Diňläň, adamyň päli, adamyň niýeti, içinden aýlaýan pikri salym bolmak gerekdir. Haky berjaý etseň her bir reweşde, Haýryňy baş edip, şerriňi sindär diýýär. Allanyň dosty Magtymguly şan aýdýar. Haky berjaý etseň her bir reweşde, haýryňy baş edip, şerriňi sindär diýýär. Eger haky bitirjek, Allaň buýrugyny bitirjek, Hudaýyň razyçylygyny tapjak diýip päliňe, niýetiňe alsaň, mydam haýryň baş bolup, mydam günäleň ýuwulyp durar diýipdir. Haýryňy baş edip, şerriňi sindär. Sindär diýdigi şeriň döwer, şeriňi aýyrar, günäňi aýyrar diýdigi-de. Päliň bir wagtda bir gysgaja gürrüň aýdaýyn. Bir wagt bir patyşa bir oba barýarmyşdyk. Ýagny bir ýaňadan geçip barýarmyşdyk. Ýadap bir ýaňa düşüpdir-de. Oňam ýaňky ýaly bir bagyň kölgesinde gonupdyrlar, düşüpdirler. Oňam öý eýesi bagyndan, naryndan, enaryndan heý bişen-bişen narlardan ýygyp getiripdir. Bir wezir, wekil birniçe ýanyndakyleri mundan gönenip iýipdirler. Öwre tagamlamyşdyk. Patyşa ýüregini alypdyr. Bä, bi bag höwrüň miwesi gowaýmyň diýipdir. Ýüregine alypdyr, muny men alaýyn, munda durmasyn bi diýipdir. Bi bagy mundan alaýyn, munda durmasyn diýipdir. Ohm ýöne doýmandyrly häzir enardan, bagyň miwesinden. Getir ogul ýene diýipdir ýaňky patyşa. Ýene getiripdir. Nary kakypdyr-la, naryň içi çüýrükdi. O bir nary kakypdyr, ajy çykypdyr. Näme muň bagyny üýtgetdiňmi diýipdir patyşa. Bagyň eýesi aýdypdyr, Sultan diýipdir, bag öňki diýipdir, seň niýetiň harap boldy diýipdir. Öňki niýetiň ýok bolmaly seň diýipdir. Ozal kölgelenme niýet bilen geldiň diýipdir. Sultan niýetiň harap boldy seň diýipdir. Näme boldy bi diýipdir. Adam är-de bolsa, heleý-de bolsa, hemsaýa-da bolsa, obagara-da bolsa, karment-de bolsa, karger-de bolsa, işinde we gezip ýörşünde adamyň päli salym bolmak gerekdir. Içiň salym, nygmat baka gadryn bilmek. Şu nygmat baka gadryn bilmek näme bolýar şi? Nygmat baka gadryn bilmek diýdigi, şondan istifade edip Elhamdülillah diýmek, mesirgemesizlik, başga kişini horlap kiçeltmesizlik, Nygmatyň içinde bolansoň, başga birine zulm etjek bolmasyzlyk, başga biriniň aýbyny açmasyzlyk, mesligi göterip gezmek. Muňa diýýärler nygmatyň gadryny bilmek. Araplar muň adyna şükür diýýärler. Emma nygmat baka, päli harap bolsa, Wä, bi şerigim iki bolup tükän açypdyrlar, bi şerigim. Indi muň ajap ýol, men bu göl ikisi bileje pullanyp barýa, men bir zat edip, muny utsaýyn we bir kenara sowulsyn. We päl harap boldy ki. Bereket gitýär-ä onda. Ýa däde dünýeden geçýä, mal bölüşmeli. Içinde doganyň biri. Içinde doganyň biri, ýa erkek, ýa zenana. Hä, men bir ýol geleýin, ony kenara sowup, özüm alaýyn diýip, bir pikiri üýtgediberse, päl harap boldy, bereket aýyrýar. Päl harap boldy, bereket aýyrýar. Şaýat maly köpelsin. Oň malynyň köpelenligi eýni bir adam bolar, özi hordur, ýöne dert bolansoň çişipdir, şo jürek ýöne çişdir, gany ýokdur. Eti ýokdur. Ýalandan çişdir. Oň malynyň känligi ýöne çişdir. Oň berekedi ýokdur. Şuňa mal kän diýip dagy daşyndan dagy allanama.